Gepleşikler Azatlyk radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde Dünýä Türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä Türkmenleri türkmen dünýäsi barada gepleşikler tapgyryna dowam etdirýär. Nobatdaky programmamyz türkmeniň kino sungatynyň geçen ýoluna nazar aýlaýar. Türkmen mediasyna görä geçen hepde Aşgabatda türkmen filmleriniň hepdeligi geçirildi. Bu şäherni Oğuzhan adyna türkmen film birleşigi gurapdyr. Türkmenistany tas 100 ýyla golaýlap barýan kinematografiýanyň özlem saplam çarkanlykly taryhynyň haýsy döwründen gurruna başlasaň başla bermeli. Ýöne sözümüz gurup bolmaz ýaly. İlk başta türkmen kino dünýäsine gymmatly eserler bagş eden Hojaguly Narlyýewiň Mankurt kinosy bilen söze girişmek has maksada laýyk bolar. Sebäbi Mankurt aň gulçulugyndan meşhur adyrgy bilen aýdylyna beýni ýumokdan söz açýar. Qırgız ýazyjysy Çingiz Aýtmatowyň asyrdan nowdagy çeker gün romanynyň esasyna belli türkmen rejissýory Hojaguly Narlyýewiň 90-njy ýyllaryň başlaryna döreden Mankurt çeper filmi Sowet ideologiýasynyň külpetinden ozan çeken türkmen aňyna öçmejek ýyz galdyrdy. Bunu ýokurdaky çeşmeleriň köpüsi tasdiklaýar. Qırgız rowayatyna görä kellelerine düýe deres saralyp zulüm sütemasyna gula urilýän uruşdy sowlaryna Mankurt diýilýän ekeni. Mankurt öz şahsiýetini, gelip çykyşyny, öz kowmuny, hatda öz adyny hem ýatdan çykarýar. Aýtmatowyň hut öz bu romanyň esasyna çeper film suraty düşürilmegini Narlyýew teklip edipdir. Çeper filmine watan üçin söwüşe çykan ýolaman duşmana ýesir düşýär. Duşman ýolamany gynaýar, onuň kellesine düýäniň derisini oraýar. Zulüm sütön bilen onu Mankurta urýar. Ýolaman guly urilýar. Onuň akyl huşy paýhasy geçmiş ýatlamalary tümlükde gark bolýar. Ol özüniň kimligini şeýle bir ýatdan çykarýar bolýan, hatda onu ýesirlikden halas etmäge synanşan öz ejesine kassedýär. Oňmuna gepleşip boldum oly. Hiç olar ýaly. Adyny, enesini, atasyny, kowmuny bilen ok. Näme sorasaň jogap bermän, agyny öldüp dur. Gözlerinden bolsa durmuşyň öwüşüni gidipdir. Kina filmne aň gulçulugy geçmişiň adam aňyndan kökü damary bilen sogrulmagy we munyň ýol açýan tragediýasy çeperçilik bilen beýan edilýär. Filmne mankurtlaşýan ýolamanyň misaly geçmişini unutýan ýa-da unutturulýan halklaryň takdyryna düşünmäge esas döredýär. Häzirlikçe Mankurt çeper filmi Hojaguly Narlyýewiň Türkmenistana döreden iň soňky kinosudyr. Mankurt filminde rollarda beýlek aktýorlar we aktrisalar bilen bir hatarda Taryk, Tarjan, Yılmaz Duru ýaly türk aktýorlary de türkmen kino ýyldızlarynyň Maýa Gözel Aýmedowa we Hojaguly Narlyýewiň öz oýnaýar. Bu kinofilm Türkmenistana gadagyn edilýär. 90-njy ýyllaryň ahyryna rejissor ýurdu terk etmeli bolýar. 90-njy ýyllarda başga-da bir näçe türkmen kinoçulary ýurtdan çykmaga mejbur bolýar. Türkmen kinosy 90-njy ýyllaryň ahyryna ösüşini besedýär. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmat Niýazow türkmen film kinostudiýasynyň işini çäklendirýär. 2003-nji ýylyň dekabryna türkmen film telewizioniýa bilen birikdirilýär. Kinoçular maliýe we syýasy goldudan mahrum bolýar. Türkmenistana diňe milli däp desturlar we milli medeniýeti öňe sürmek syýasaty 90-njy ýyllaryň aýaklaryna we 2000-nji ýyllaryň başlaryna opera we balet teatrlarynyň ýapylmagy bilen bir hatarda kinosynyň otunyň hem öňüni baglaýar. Ýöne hatda 90-njy ýyllarda hem türkmen kino industriýasy entäk diridi. Kinoçular türlü mazmunlaky we formadaky eserleri tomoşaçylara hödürleýärdi. Meselen 1993-nji ýylda Edward Rejepowyň rejissýorlugyna tentek tragikomediýasy döredildi. Bu film köp tomoşaçynyň söýgüsini gazandy. Jeren Durduýewa, Artyk Çallyýew we Ýaşymrat Akyýew ýaly artistler tentekde surata düşdi. 1993-nji ýylda Zäherlenen söýgü Takdir. 1994-nji ýylda Osman Saparowyň Garagum filmi. 1995-nji ýylda Bayram Abdullayew bilen Lora Stepanskaýanyň Ýannym filmi. 1996-njy ýylda Hal Mehmet Kakabayewiň Towa filmi. 1997-nji ýylda Murat Aliýewiň Yer titremesindäki çağlar filmi. 1992-nji ýylda Bülbül Mamedowyň Ýaşlygymyň destany çeper filmi. 1995-nji ýylda Arçaly adam. 1995-nji ýylda Artyk Çallyýewiň Jeren Durduýewanyň we Kerim Ananowyň rol alan Küççü. 1996-njy ýylda Sergey Shugaryewiň Ham Hyal. 1999-njy ýylda
Kerim Annanowyň Rowaýat adly kinofilmleri döredildi. Murat Aliýewiň ýer titremesindäki çağalar filmi Aşgabatda 1948-nji ýylda bolan gyrgynçylykly ýer titremeniň şol döwürler yerli häkimetler tarapyndan ýaşyryn saklanan hakyky gerimini, agyr ýetkini we aýlygynçlygy açyp görkezýär. Bu kino ýurtda gadagyn edilýär. Aliýew öz ýurdundan gaçmany bolýar. Arçaly adam kinofilmine egninde arça biten pürlüýüniň tutuş ömrüni şol arça bagş edişi, onu guwratmalyk üçin jan edişi görkezilýär. Aýyoga. Men eşdişime görä, o doglanyny arçaly bolupdyr. Şoň üçin men ady pürlü. Pürlü egnindäki arça ağacynyň ösüp boýalmak üçin özüni topraga diri jaýlaýar. Filmde tabinlik terbiýesi açylyp görkezilýär. Ýanly matly film Sibirden dolanan Sadyk we onuň sürgünden soňky durmuşy, saatlaşyk gözlegleri barada gurrun berýär. Ol sürgünden obasyna dolanan güni Junaza çäresiniň üstünden barýar. Gurbam golly maradan çykypdyr. Ýöne kinonyň esasy maňzy Stalinçiligiň pidasy, syýasy repressiýa, onuň ýol açan netijeleri, kolhoz guruluşy döwründe adam durmuşynyň äskerilmezligi we adam tatmak ýaly geçen döwrüň ozal açylmadyk temalary açaçan beýan edilýär. Kinoda owalarda ýöredilen Sowet propagandasy, onuň täsirsizligi hem ýaňdylýar. Şol bir wagtyň özünde kinofilmne dutar, alaway, çöl, çoponçuluk, gary ýaly yerli elementler tomoşaçynyň ünsüni çekmezden aňlara hödürlenýär. Ýadır döwür. Ýagşyny ýaman terjeler ýar bolmady. Adam pakyr öz üçin ýat bolan kady kanuny üýtgetmäge erki etmedi. Dünýeden namrad etmeli üçin şol atlara boyun bolmaly bolýar. Haýdy döwür, haýdy düzgün bolanlary, ymtan hemişe ymtanlygyna, doganyn dogurlygyny galmandyrmaly. Rowaýat belki de türkmen kinosynyň gysylyp başlanmagynyň edil öňýany ýa-da gysyşlygyň fonuna düşürilen iň soňky kino bolanur. Bawananowyň senariýasynyň esasyny Kerim Annanowyň döreden Rowaýat filmi näwelli giňişlikde, aýdylmaýan döwürde ady aýdylmaýan gadymy adamlaryň düýüşde wada berilen bir mesken gözlegine çeken jebirleri görkezilýär. Çeper filmiň başyna aty, onuň 7 ogly we bir gyzy görkezilýär. Ata 7 oğlunun alamançılığa gitmegine nägilelik bildirýär. Olar bir oduň töweregine täsin bir ritual ýerine ýetirenden soňra gyryşlaryny deňze oklap, gan dökülmedik päkide ýeriň gözlegine ýola düşýärler. Köp ýörep bir akarın kenaryna barýarlar we şol ýeri mesken edinýärler. Daglygyň içinde başga da bir iri taýpa mesken tuturmak üçin ýeri gözläp ýören ekeni. Kinofilmne başdan soňa adam tebigatynyň territorial instinktleri, adamyň territoriýa bolan gatnaşygy açylyp görkezilýär. Kinofilmne ölüm tuğuş sahnalary bar. Şeýle de täsin rituallar görkezilýär. Wagtal gopul tüýdük sesler eşitilýär. 1999-njy ýylda göýberilen kinofilmne Kerim Annanowyň özü Hojaguly Narlyýew töre Anneberdiýew daglar sahnalýar. Türkmen film kinostudiýasynyň düşüren Rowaýat filmi Türkmenistanyň 35 mm formatda düşürilen iň soňky kino bolupdyr. Ýöne Rowaýat tomoşaçylaryň arasyna on çoklu golda tapmandyr. Belki de bu ýagdaýa senzuranyň gözüne düşmezlik üçin ýa-da istenlik syýasy motivden gaça durmak üçin senariýanyň juda sadalaşdyrylmagy, onuň pudolmagy ýa-da çäklendirilmegi sebäp bolandyr. Ýöne barbyr 90-njy ýyllaryň ahyryna türkmen kino industriýasynyň jylawy çekildi. 1996-njy ýylda Hal Mehmet Kakabaýewiň döreden Tobu filmi şäherli bilen owalynyň täzeçilik bilen köneçiligiň, modernizm bilen däpde surçulugyň arasyny açyp görkezýär. Kino tanqidçilerine görä bu film Niýazowyň şol döwürler geçmişi gaýtarmak, däpde surlara dolanmak syýasatyny belli bir derejede goldaýardy. 90-njy ýyllaryň türkmen kinolary Sowet Soýuzynyň dargaýan wagtlaryna gawat geldi. Eýsem türkmen kinoçulary izde galan bir döwrüň hakyky şertlerini, syýasy we sosial şertleri, medeni çäklendirmeleri açaçan açyp görkezmäge synaşdymy. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy, türkmen kinosynyň ötüniň ösüş ýoly barada bir näçe makalanyň awtory Hudaýberdi Harly bu barada Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Hakykatynam Gorbaçowyň getiren perestroykasy döwrüne açyçanlyk ýa-da aýdynlyk döwrüne bir näçe gowy pikirler aýdyldy. Şol pikirler öňkü pikirlerden tapawutlydy. Şol owul bilen şonu bellemek gerek. Kinosyň gotunyň mazmuny da hili de belli derejede ütgödi 90-njy ýyllarda. Ýöne şonuň bilen birlikde bir açyk beýan edilýän ýagdaý ýokdy. Ýöne gytaklaýyn aýdylýardy. Diýip ýazyjy gurrun berdi. Altygarlyýew, Bulat Mansurow, Hojaguly Narlyýew we
Bawandan fiýaly türkmen kinosynyň ägirtleriniň ählisi döredüjüligi çäklendirmekde tanalýan Sowet mektebine yetişdiler. Ýöne olar ören gymmatly eserleri dünýä peşkeş berdiler. Türkmen kino sahnasynyň arhitektorlarynyň käbirleri şeýlede öňnawarjy türkmen kinoçularynyň aglabasy öňkü Bütün Soýuz Kinematografiýa institutuny tamamlapdyrlar. Öňkü Sowet giňişligine ägirt kinoçulary peşkeş beren bu institut häzir Gerasimov adynaky Bütün Russiýa Kinematografiýa institutu adlandyrylýar. Ýöne Sowetler döwründe kino industriýasy esasan propaganda guraly hökmüne ulanlypdyr. Has ýerki döwürleri kino ýönümçiliginiň Türkmenistana ilk başta ayak basan döwürlerini dolansak 1920-nji ýyllaryň ortalaryna Aşgabat kino fabrikasynyň düýbi tutuldy. Türkmen kinematografiýasy beýlik Sowet ýurtlaryna bolşýaly ilk başta kino kronikalar bilen başlady. Aşgabatda 1925-nji ýylda Türkmenistan SSR-iniň oglan edilmegi atly ilkinji türkmen dokumental filmi Leningrad kinostudiýasynyň kameraçylar tarapyndan surata düşürildi. Şondan bir ýyl soň 1926-njy ýylda şol wagt Paltaratska adlandyrylan Aşgabatda kino fabrika açıldı. Bu urama soňu bilen türkmen film kinostudiýasyna öwrildi. Merkez Aziýada kino medeni tarihi gaýtadan ýazmak atly ilmi kitabyň türkmen kinosyna bagyşlanan bölüminiň awtory Svetlana Slatkynyň maglumatlaryna görä ilkinji türkmen dokumental filmleri agitasiýa ähengli bolup Sowietlerde saýlawlar, Oktyabr rewolýusiýasynyň 10 ýyllygy, sowatsyzlygyň ýok edilmegi, aýal gyzlaryň emansipasiýasy ýaly temalary öz üçin alýardy. Propaganda we ideologik meýiller türkmenleriň ýerki eserleriniň hususan dokumental filmleriň tapawutlandyrjy aýratynlygy boldy diýip Slatky ýazýar. 1929-njy ýylda Ağaltyn atly ilkinji dolu kronometrajly dokumental film döredildi. Bu film Sowietleriň Türkmenistana kollektivleşdirme siýasaty barada gurrun berýär. 1930-njy ýyllarda Vladimir Lavrov, Javanşir Mamedov, Nikolay Kapysov, Juma Nepesov, Şadurdu Anna fiýaly rejissýorlar we operatorlar türkmen dokumental kinosynyň düýbüne tutdular. Oraz Täşnazarowyň Batyrak atly poemasy esasyny 1935-nji ýylda döredilen Men gaýdyp gelerin atly kinofilm türkmen tomoşaçylaryna ýeti täsir galdyrdy. Sebäbi bu film türkmenleriň durmuşyna, olaryň öz durmuşy barada surata düşürilen ilkinji kino boldy diýip Slatky aýdýar. Bu kinoda görnükli türkmen aktýory, dramaturg, teatr we kino rejissýory Altygarlyýew partiýaly adamyň keşfinde öretdi. Ýeri gelen aýtsak Altygarlyýew türkmen kinosynyň arhitektorlarynyň biridir. Mundan ozal türkmen film kinostudiýasy Altygarlyýewiň adyny göterýärdi. Häzir ol Oğuz Hanyň adyny göterýär. Oğuz Hanyň kinosyny barada ilteşigi barada hiç ýyly tarih fakt ýok. Garlyýew 20 ýaşynda 1929-njy ýylda Aşgabatyň milli studiýasyna tälim alýar. Soňra 1931-nji ýylda Baku teatr kollejining rejissýorçuluk bölümini tamamlaýar. Aýgytlädim, Magtumuly, Uzakdaky gelinlik, Dursun mukamyň sırlary ýaly işlerde Altygarlyýewiň golu bar. Ol bu filmleriň döredilmeginde ýa rejissýor, ýa aktýor, ýa senarist hökmünde orun aldy. Garlyýewiň başga da onlarça kinosy, teatr işi var. Dursuny 1940-njy ýylda Aşgabatda Yevgeniy Ivanov Barkov döretdi. Dursunyň keşfini Nina Alisowa, Dursunyň adamsy Nurynyň keşfini Altygarlyýew döretdi. Dursun atly kinofilm täzeçil ýaş komsomol Dursun bilen onuň köneçil adamsy Nur barada. Täzeçillik bilen köneçilligiň çakmyşygy baradadyr. Kino düşürilenden soň Rus aktrisasy Nina Alisowa Dursunyň keşfini döretmek üçin özüniň türkmen obalaryna ençemegini ýaşanlygyny we ila tarasyna Dursunyň bir topar prototipini duş gelenligini gurrun beripdir. Türkmen kinosyna umuman gyz gelinleriň jemgyýetdäki orny barada üstünlikli eserler başga da az däl. Meselem Hojaguly Narlyýewiň 1972-nji ýylda döreden Gelin Çeper filmi bu ugurda döredilen iň üstünlikli eserleriň biri hasaplanýar. Narlyýewiň Gelin filmi halkara bayraklara şol sana Sowet Soýuzynyň iň ýokary bayraklaryna munasip boldy. Ikinji jahan uruşy ýyllaryna Kiýew kinostudiýasy Aşgabatda göçürildi we türkmen ukrain kinoçulary bilelikde işledi. 1948-nji ýylyň ýer titremesine ýer bilen ýegsan bolan studiýa 50-nji ýyllarda täzeden aýaga galdy. 50-nji ýyllaryň ortalaryna Çopan ogly, Aşyr aganyň höççötlügi ýaly çeper filmler döredildi. 1957-nji ýylda Altygarlyýew aýgytlädimi döretdi. Biz Dünýä Türkmenleriniň türkmen dünýäsine bagyşlanjak öňümüzdäki sanlaryna bu tema boýunça gepleşiklere dowam ederiz hormatly dinleýijiler. Häzirlikçe hoş galyň. Bize berilen wagt tamam boldy. Sag oturuň.